Hemmeňize salam dostlar, gowmy adaýlaryňyz inşallah gowdur. Bugün bu videoda size Malazya seýahatymda näçe çykdaýçy çykardym. O barada aýdyp geçek. Men Malazyada jemi 39 gün galdym ve 39 günüň içinde näçe sowdum olary size bir-birden aýdyp bermekçi. Baştan başlalyň biledi 19 milyon alypdym. Türkmenistandan Malazya geldim. Gelen wagtymam $15 sim kartıma çıkardım. Hani nomra aldım, sim kart aldım. $15 çıktı ve ondan soň galjak yerim näil tapdym. Onam gysgaça bu bölümde aýdyp geçeýin. Galjak yerimi Türkmenistan'da wagtym booking.com'dan yaptım. Book ettim, yani bron ettim. Ýöne siz hem booking.com hem Agoda'n ulanyp bilersiňiz. Şu wagt Agoda booking.com'a göre has gowy arzan yerleri çıkarýar, onu ulanyp bilersiňiz. Şu wagtda soň 17 gün men Kuala Lumpur'da, yani paýtagtda galdym 17 günler ve 17 günüň içinde de $100 sowdum. $100'ly näme sowdum? Galýan yerime sowdum, diňe galjak yerime sowdum. Birinji günüm $7 mı bir zat $67 çykdy ve galan günlere nagyt berdim. Elimde dolarym vardı, onu böldürdüm ve Malazya ringidinen galýan yerime her gün berdim ve men diňe şol bir ýerde galdym. 17 günüň içinde de şol bir ýerde galdym. Sebäbi birinji ýurdum bolansaň hem öwrenişme wagtym hem nähilrak yer gowy geldi, maňa ýakyn geldi Otay. Oň üçin Otayda 17 gün näp galdym we Malazya Kuala Lumpur'y owadan yerlerini seýahat etdim. Ondan soň we men seretdim, pulum kän gidip barýar, her gün galjak yere, ondan soň oňa pul çykýar we menem başga ýollaryny gözläp başladym. Ondan soň men Penang'a geçdim. Onu birazdan aýdyp berer. Ýöne Malazyada gysgaça galjak yerime $100 berdim. Nahara men Kuala Lumpur'da kän pul çıkarmadım. Sebäbi näme üçin? Türkmenistandan gaýdan wagtymda men 8 ya da 7-8 kile gowurda galyp gaýtdym. Yani ol hem agzaçara gawat geldik, gönümel agzaçary bolan üçin men hem agdym bekleýärdim. Irdenleri iýmek üçin alan bolsam azad alandyryn. Sebäbi 2 tegelek ýagyndan 7-8 kile gowurda şolar bilen gapdalyna zat alýardym, soğan alýardym, pomidor alýardym, çörek alýardym, şo mewesatlar alýardym. Ýöne opşy kän naharyň özüne pul çıkarmadım. $25 ýol iýip diýär, ýa $25 näme degişli giden yerlerimde, gezen yerlerimdäki ýol kireýlerim we iýip içen naharlarym. Dostlar, videoň izyna bärde dowam etýän sebäbi ýan-kotran yerimde adamlar geldi. Olaň ýanyna kän gowy gürläp bilemok, oň üçin bärik geçdim. Bulam bugünkü galän yerim. Onam häzir görkezörn, dynandan soň, aýdyp bolandan soň görkezörn. Nirde galdyk? Şol gezen yerlemme iýip içke, ondan soň $25 çıkarypdyryn. Giden yerlemme videolarda görensiňiz. Kuala Lumpur'daky giden yerlem zatlam gatykän çykmady, ýol kirey zady ve hani 17 gün näp galanyma $100, yani $100 gitdi. Ol nähili onýaly boldy, arzan boldy. Sebäbi men booking.com'dan zat etdim. Birinji gün Türkmenistan'da kam bron etdim, gelip beýleki bärik gelenden soň elden berdim. Hani günlük 25 ringit, yani 25 ringidi bölýäsem 4.4'ü 5.6 sent bolýar. 5.6 centden her günüme töläpdirin 16 gün. Bir günem $7 men bir zatdan töläpdirin we şonluk bilen jemi $100 çıkypdyr. Ol galan hostelim Aňrybaş hosteller, 2 ýyldızly hostel, ýöne rahatdy, edilmaş kalamyz ýaly adamlary eýesady gowdy, oň üçin galdym. Ve biram gyzlaryň aýratyn odasy bardy, garşyk däli, men oň üçin hem galdym. Ondan soň men Penang adasyna geçdim, Malazyanyň. Penang'a geçmäkem $112 zada beripdirin, elektron enjamlaryna beripdirin. Bular näme? Kamerama, GoPro'ma zada aldım, tripod aldım. Ondan soň media mod diýip daşaga aldım. Biram zada aldım, mikrofon,
şu yaka mikrofonunu aldım buram. Yani gepin gıyskası GoPro kameram için $112 töledim ve ondan soň $62 zada berip durun Workaway diýip bir san programma var. Hani mail etince işleri tapylýar, volontier işleri tapylýan programma. Wow. Şu aptalla gatar ve yıllarım çaktı ki alı bilmedim yöne. Gatı gov yıllarım çaktı. Orla temamıza geçelim. Şol Workaway diýip bir san programma. Oňa men yazılanım için yıllık tölevi var $62. Onam kartımdan tölepdim. Şonda asıl bahasy $59 ýöne $62 bolly tutumy o bu zatlary bilen. Hani ol programmadan size zatlar bolýa, iş berýänler bolýa, siz olara ýazýaňyz, şuňal gele işlejek 2 hepde, iň az 2 hepde zat işlenýär. Diýäňiz olaram size sizin özlerine gerek bolsa alýarlar. Bununla diňe ýöne pul berenoklar galjak ýer nahar berýärler. Ona maýdaýyn. Bunu köp seýahatçylar ulanýar. Men hem düşündim, hani owadan ýerlere gitmek isleýän ýerimde şolar ýaly 2 hepde galaryn, hem owadan ýerleri görürün, hem şu taýda galjak ýere nahara iň bolmanda pul çykarmaryn diýip düşündim. Siz olara 4 saat, 5 saat işläp berýäňiz, boş günleriňiz zadyňyzdan bolýar, şolar ýalyrak. Ve bu arada bir videomda görkezdim gidenimi, ondan soň haýsy işe gidenim zadym görkezdim. O videonum görüp bilersiňiz. Bärik zadyn goýaryn. Birinji şol mail etýänçi işime gidenimi goýdum. Karoçy gysgaça şoňa $62 beripdirin ve ondan soň ýene $14 iňçiki ýol diýipdirin. Sebäbi 20 çıkıptı, biram 14 çıkıpdyr. Ondan soň Kuala Lumpur'da men paýtagtda jemi $528 sowupdyryn. Hani siz olaryň içine sebäbi elektrona enjamlaryny hem goşdum, ondan soň Workaway'i goşdum. Eger olary goşmasaň hasam ardan bolýar. Ýöne men seýahadym üçin, ulanýanym üçin video çekýänim, ondan soň şolara ulanýanym üçin onam goýmak istedim. Ve 18. gün men zada gittim Penang adasyna, şol aýtışmaýaly mail etýänçi işime gittim. Birinji mail etýänçi işime ve men o taýda da jem 20 gün galdym. 27. marta çenli ýeme içme zada $23 çykarypdyryn ve $11 zat bady ýol kreý mady. Kuala Lumpur'dan Penang'a çenli awtobus bilen gidenimiň zady ýol kreý ve 6 aprel'e çenli Penang'da ýeme içme hemme zat, ondan soň hemme zat, yani ýol kreý, ondan soň iýiçki, o bu şolaryň hemmesini men Penang'da $77 sowupdyryn. Ýeme içme, ondan soň gezen ýerlem, ýol puly, ondan soň zada çenli Taýlandyň synyr gapysyna çenli, hani gümrüge çenli çıkaran çıktaýjylarmy ýazypdyryn, hemmesi bile Penang'dan gümrüge çenli, Taýlandyň gümrügine çenli ýolla iýiçennem, ondan soň ýol kreý zady bilen hemmesi opşu 21 gününe $77 sowupdyryn. Sebäbi o taýda men hem işledim, galjak ýere pul çykarmadym. Ondan soň köplönjem başlygymyz nahar getirdi, zadetdi olardan idim ve Ramazan bayram bolan üçin Ramazan bayramy şeýle bereketli bayram goýarýan. Mescitlerde, Malaziýanyň mescitlerine zat nahar berdiler. Mut nahar berdiler. 10 gün zadam şo taýyk gidip nahar ýendirin. Sebäbi men giýjirek öwrendim. Mut nahar berýänlerini ýöne öwrenen günümden soň her gün şo taýyk gitdim. Gowy naharlaram berýärdiler, doýurujy. Ýerdenem ütdeşik ýylýan zat ýok, ýumurtka zat. Şolar ýaly şonlyk bilen men Penang'dan gümrüge çenli Taýlandyň serhedine çenli Padang Besar çenli $77 sowupdyryn ve men Malaziýada 39 günüň soňunda näçe sowupdyryn? $605 sowupdyryn jemi. Meň pikirimçe gowy az pul sowdum diýip düşünýän, sebäbi oň içinde Workaway'e beren pulum hem elektron enjamlaryna beren pullarym, onu ayırsan, onu ayıralyň näçe bolýar? 605'den aýyrýas 112 mi? Onunam aýyrýas 62'ni ve 431.
62 arka ve 112 elektron. Ve $431 soğup durun Malazya'da ve bunun içine en gızıklı yeri Türkmenistan'dan gaydan biledim hem giyiriyar, uçor biledim hem giyiriyar. Eğer uçor biledini ayırsagam men kalmak için, ime uçma için $231 soğup durun Malazya'da 39 günlü. Siz nähili düşünýäňiz? Men arzanlygyny düşünýän, nähili başap çykdym zat videolarymı görseňiz, hemmesinde aýdyp geçen öňdäki videolary görseňiz, sowan pullarma çenli ýazýan videolarda gata soğup durun diýip düşünýän sebäbi men eýem Taylandda biraz kändirek çykdy maňa. Malazya'da hiç satyn ýaly sowmanlaryň, yani o zatlara ayırsan, biledem ayırsan 231 zat. Men pikirimçe gatwy. Siz nähili düşünýäňiz? Tesirlere ýazsaňyz beýenerdim. Düşüncelerinizi ýazsaňyz. Sebäbi men gatygymmat hostellerde, zatlarda galmadym we meýletdiňçe işledim. Taýlandyň serhedine çenli ýol kireýem, goşamda şol. Bundan soňky videomda geler, hani Malazya'dan Taýlanda ýoluň üstü bilen geçdim. Poýuz bilen oňa näçe çykdy, nähili näçe töledim, olar barada da geler. Ol has gyzykly bolum kadýan o video sebäbi gata arzana geçdim Taýlanda. Şu wagtdan aýtjak gel. Gezelenjim şolar ýaly we size bugünkü galýan ýerimi görkezýän. Birden çekýän Taýlanddan Chiang Mai'ň merkezi däl ýakynlary şu taýda galýan. Bugün berde mut galýan şeýle sebäbi men meýletinçi bolup bir hepde işledim. Olar maňa 2 günlük beýinji alyş berdiler. 5 gün işledim, beýindirdim. İçinem görkezýän derrowjuk bir gürlesem durman gürleýän soň şeýlerek bäri zat ammar ýaly bir yer, hani sowadyjylary, haladynliklary eýleň goýan zatlary ýöne. Bugün bärde galmaly boldy ýöne dünkü galan yerim gatty gowy ýerdi. Öz adyma aýratyn otow, ondan soň giýiniş, ýatak. Dün gatty gowy ýerde galdym. Yani bu gatdalla zatlary bar. Spa diýil ýa, hani adamlaryň diňji almak üçin gelýän ýerleri bar. O taýda galdym. Bugün ýöne level düşdi, bärik geçmeli boldum. Ziýany ýok. Ýöne bärem gowja, men gowy berdim. Bambukdan ýasalan öýjagaş mene haladym we ondan ama video bärik çenedi, özüňize gowy seredin. Bu videony halan bolsaňyz like basyp, düşünjelerinizi ýazyp, ondan soň maňa agza bolmany ýadyňyzdan çykarmaň. Menem hasam heweslenip has gowy videolar çeken. Ondan özüňize gowy seredin. Bye bye.